Yerli häkimiýetler narhlaryň peseldilmegini talap edýärler. Häkimlik we polisiýa ofisserleri alyk garytlarynyň gögönümleriň satylýan bazarlaryna reýd geçirýärler diýip Azatlygyň mardaky habarçysy habar berýär. Narhlaryň peseldilmegi baradaky talap adatça bolşýaly bayramçylyklar bilen bagly. Türkmen prezidenti bu ýylky bayramçylyklaryň öňünden hem bazarlarda alyk golçulugyny döretmek tawsyrygyny gaýtalady we görnüşinden bu tawsyryk bazarlara çykarylýan önümleriň möçberini artdyrmak esasynda däl, bar bolan harytlaryň bahalaryny edilýän gözegçiligi güýçlendirmek bilen önüm önürjüleriň we bazarçylaryň hasabyny berjaý edilýär. Habarçy geçiriljek barlyklaryň bazar ýolbaşçylaryna öňünden duýdurulýanlygyny aýdýar. Bazar ýolbaşçylary bolsa öz gedeklerini satyjylara taýin bolmalygyny aýdýar. Onun sözlerine görä barlygyçylaryň aýlanýan wagtyny tekjelerde goýulýan harytlaryň narhlary has ardanladylýar. Mysal üçin, barlygyçylaryň geljek wagty duýdurulan we taýin bolup oturan satyjylar etiň bahasyny 30-40 manada çenli ardanladýarlar. Bundan başga soňky 2 günde belki-de şu hepde doğruların gara bazar narhlarynyň peselmegi netijesinde käbir harytlaryň narhlarynyň üýtgedilenligi habar berilýär. Her gün ýeni tekjelerde harytlarynyň narhlaryny üýtgetmeli bolýan satyjylar doğruların gara bazar narhlarynyň belli bir derejede saklanmagyny isleýärler. Günnöden ýaly kursyň üýtgäp durmagy söwda gaty ziýan berýär diýip yerli telekeçi Azatlygyň habarçysynda aýtdy. Bazarlarda häzir göletiniň bahasy 59-60 manada çenli aşaklady. Ýöne bu diňe doğruların gara bazar narhynyň peselmegi bilen baglanýar diýip owada mal saklayan ýaşaýjylaryň biri öz pikirini paýlaşdy. Onun sözlerine görä et önümleriniň bahalarynyň ardanlamagy meýdandaky ot ýagdaýlary bilen bagly. Mal eýeleri häzir gysdan çykmazak mallaryny öldürip halka satmaga çalışýarlar. Emma ilatda hem pul ýok. Şu sebäpden eti üleşige giren adamlara bir näçe aýy bölüp bermek usullanylar diýip adynyň aýdylmalygyny soran husus telekeçi aýtdy. Habarçy bazarlara aýlanyp bayramçylygyň öň ýanynaky narhlary hem habar berdi. Onun sözlerine görä, ügelen göletiniň 1 kilogramy 60 manat, günewakar ýagynyň 1 litri 43-45 manat bahalanýar. Bazarlarda günewakar ýagynyň bary ýogy bir kysany görnüşi bar. Saýlap olar ýaly mümkinçilik ýok. Paýta ýagy gizliň satylýar. Onun 1,5 litri 40 manat diýip habarçy aýtdy. Bu ýyl Türkmenistanyň howa sowuk bolup ýereklen kartoşkalary sowgarly. Häzir bazarda 1 kilogram kartoşka 10 manat, 1 kilogram soğan 4 manat, pomidor 7 manat, hyýar 18 manat, gyzyl şugunlar 5 manat, greçka 42 manat, bürünç hiline baglykda 10-20 manat aralygynda bahalanýar. Habarçy ýöneköy halkyň bahalaryň mundan hem ardanlamagyny isleýänligini, sebäbi her ýyl diňe bir bayramçylygy, täze ýyl bayram etmäge çalışýan adamlaryň şol gün saçak göräp çağalar bilen dürli tagamlar iýmäge finansiýanlygyny, şeýle dolaryň geljek ýylyň ygarly bolmagyny garaşýanlyklaryny aýtdy. Emma synçylar ýylyň ygarly gelmeginiň uly bir üýtgeçlik döretmejekdigini, ýurtdaky ykdysady siýasatyň üýtgedilmeligini aýdýarlar. İşigini öküz wakyp her ýylyň aýagyna bazara et çykarýan 60 ýaşly Sanjaryň sözlerine görä, hökümetiň wagtlaýyn çäreleri hakykatda bolçulugyň döremegini, ilatyň bayramçylyk saçaklaryny kişä minneti bedäp bilmegini bökdönçlik döredýär. Eger men öz hasabymy, öz güýjüm bilen önüme önüren bolsam, näme üçin ony bazaryň göterýän narhyndan näle häkimligiň işgärleriniň kesgitlen narhyndan satmaly? Olar maňa ot ýym berdimi? Ya men şäherde asfalt köçede aýakgabyny palçyk etmäni ýören adamlar üçin suwly ýaplara girip gamysy ýarynmy? Häkimiýetleriň bu edýän işleri tutuş halka diýen wagtlaýyn çärelerden el çekmeli, adamlara erk görmeli, Sanjar Azatlyk radiosyna aýtdy.